Salam dostlar we doganlar. Bugün 2024-nji ýylyň 21-nji noýabry. Men öz mehriban owamna Ködürgüç etrabynyň aktyra geňeşliginde öz owadaşlarymyň şadlygyny paýlaşýar. Bugün il tilagly ýaşulymyz özüniň manyly ömrüni owa hojalygy, il bähbetli işlere sarp eden Köse agamyzyň döwletli ojagyny gelles agamyzyň mehriban perdendi. Köse agamyzyň atda kılan Kakamratjan özünün gulluk borcuny bir kimsiz berza edip öz ýakynlaryna ata ojana gowuşýa bilen şu pursatda gelles agamyzyň Belarusiýadaky Gyzy Nurana adyndan agdy bir maşgalany aýratynam Kakamratjany gutlaýas. Şanly gün bilen şeýle-de şol ajaýyp pursatlary öz YouTube kanalymyzda siziň hemmäňiz bilen paýlaşýar. Bu uzakdaky ýakynym bizden uzaklaşma. Ananda gitdik. Salam aleykum hemmäňize. Salam hoş. Gördüň olaýdy. Kim adına gelenmedi hemmäňiz bilýän da şeýdem. Onu da aýdaýyn. Belarusiýada Nurana adına gel. Hemmäňize däden enne gözüň olaýdy. Ene doganmyn Kakamrat watanynda gulluk borçuny ýerine ýetirip sagaman öýümde dolanyp geldi. Men hem Kakamrata ýollan sowgatlarym Nurana anyň kömegine ýetirýän we olary da sag bolsun aýdýan. Kakamrat seniň maýyny bilen gutly bolsun, janyň sag bolsun, işlerinde hemişe üstün. Inni telefonlama dur. Telefonlama asan sürüp hemmäň ikille ýer sarpar. TikTok'a bir de uçağı ayağım anı benim. Kakamrat. Ne ben? Ne sana Nurana adını ne çıkan adını soğuk. Korkun. Kimler? Birinci giyinip bir TikTok'lara like atar. Ne sağ? Hangi gelesen neydi Bautul? Bautul, gel Bautul. Var. Ne Bautul? Ne böyle yürüyse şu an şalıgını da Nurana adının soğuk. Koydu koymam gelle sağa Bautul'u verse. Şuryaly sizin saatlarınızda hakikattan begenip bilýän insanlaryň gursagynda geçdim. Ine şurya saatlar ýan insanlar. Ine. Torta diýes. O wardylar bilen dogan. Ne bilen ýürüýse hoş geldiň eski. Şoň gün ýatdy. Şu partiýanyň gapdyryndan ýene bir partiýany ýer goýmak. Nurana Gyzy batly bol. Sagaman gel, sağ ol eden hizmetlere. Yurcum Kakamrat sağaman geldim. Gözümde aydym Batulya çekelişden. Hemişe öýde toý bolsun, tamaşa bolsun. Toýda gatnaşalım. Şu toylar iyidi dowamly bolup takgoşun gelin toylaryna da şular ýaly ilimiz günümüz goňşy olanlarymyz agaýyn garyndaşlarymyz bilen birge geçirmek hemmämizden nisip etsin. Gelse aydın Nurana begemeten hizmetine köpçek sağ ol. Dedem gelene diplom toylaryna şeýde oturalaýyn. Sağa basıl gelse gözüň aýdyn sagaman gelin toylaryna da hemmämiz işip oturmak nisip etdi. Gelle sağa batıl gelse gözüňiz aýdyn, oğlumuz sagaman geldi. Nuranajan senem sagaman işse sagaman geldi. Meme gözüň aýdyn. Bu sagaman geldin gözüň aýdyn. Hoş ol. Gözüň aydyn sagaman geldin, hoş geldin. Innik toýlaryňdy tidirek bolup şeýde oturmak nesip etsin, şeýde toýlamak nesip etsin. Tizleş, çakallaş. Ne şu ýere ýygnaşmamyzyň esas sebäpkäri gellesiň Bautulyň ilkinji oğulçuklary sagaman gulluk borcuny ýerine ýetirip geldi gözüňiz aýdyn. Ine şu Kakuşanyň innik toýlaryna da şular ýaly dawaraly, şatlykly, gülüşip oýnaşyp gelin toýuna da gatnaşmak niýetler etsin. Öýüňizde hemişe toý bolsun, taçaňyz toý edilsin. Irtgalyňyz bereketiňiz artsyn.
Ine şu yerde yığnaşmamızın yine bir sebepkari Nurana gydymyz özüň hakkuştogyny sürpriz etdi. Nurana senem tagy bol. Janyň tagy bolsun. Aw ırtgalyň köp bolsun. Tagaman öňe ırtgally döwletli bolup dolanyp gelmek meser etsin. Senin geleňine de şular ýaly yığnaşmak hemmemize meser etsin. Ne ähliňiziň adyňyzdan şu döwranan videoçy ýigitimize de hemmeňiziň adyňyzdan tagy bolsun aýdyn. Şulaňam toýlaryna şeýle gatnaşmak bizim barymyza meser etsin. Böyle tagy bolun hemmeňiziň öýüňizde toý bolsun. Şatlyk köp bolsun. Ýurdumyz awat, ırtgalymyz köp bolsun. Tagy bolun. Ana ejeke sağ olun, seýlanyňyza tagaman öýe dolanyp geldim. Sizem gelmeniňize garaşy. Sağ olun köp. Kakkus tuvalama kulluğunu tork geldi. Sağ olsun en atasını, doğullarını, aklı karnaşları, ovadaşları hemmesini beğenirdi. Şeyle vatanımıza avrayla kulluk etti. Tuvalama bunun özünün doğduk öyüne dolanıp geldi. Hemmemiz buna şahatlığını otuyor. Nuranacığım sağ ol. Şeyle bir doğanın mehirli karşıladın. Şeyle soğuk otlar koy verdin. Minnettar. Şeyle doğanın kutlanın için, silanın için sağ ol. Yeme bir toyumuzu kutlap, toya olup var ya. Kutlu olsun, Baktuğul, gelleş, gözünüz aydın. Sizin oğlunuz sağman geldi. Vatanın önündeki borcunu yerine getirip geldi. Buna bizden beğeniyet, sizin beğenişiniz yani. Şu davaralı fırsatı alıp varan, Nurana'nın soğuk otlarını getiren Döwran dostumuza sağ olaydı. Sağ ol. Gelleş Baktuğul. Gözüňizi aýtdyň, hemmeňize de gözüňizi aýtdyň. Oğuzcuğun sağman kulluğunu sorup gelipdir. Hemişe öňüzde toý bolsun, saçaklaryňyz toý ýazalsın. Gelin toýlaryna da, beýlek toýlaryna da hemişe sağlykda görüşeli. Ali Urcum gelleş. Gelin Baktuğul. Toýuňyz toýlaşdyň, gaýnatam öýdükçe da ady uly. Şoň üçin uly iltilap berdim. Şuňa degen. Mudam öňüne pesginiň şunýaly bolsun. Inniki gelin toýlaryna da ýetirsin. Geldi sağa, na şu kakkusam geldi sağaman. Gözüň aýdyn. Nurana da sağaman gelsin. Ýurdumyza dolan. Şeýle şatlyk pursatlar her bir asly halal oljaklara ýygy-ýygydan ýary bolsun diýip dilek edýäs we şu günki roligimizi joşguly tanslar bilen dowam.
de lampada.
canım خميس عيون الدمام Geliş gördüm ayda. Kimden birlikte yeni tanış ediyen mehribalar. Şu ayda bizim dinan bağışıyımız. Yaş bağışıyımız. Balkın vilayetinde mehmançılıkta gidiyen bağışıyımız var.